mala seretmez. Owwala mal ýaşy, mallan baş ýaşy. Baş döwletin tapan mala seretmez. Dowmadyk owullan, dowan daş ýaşy, nadan owul, atasyna seretmez. Atda ayak bolsa, başga syn bolmaz. Erde gayrat bolsa, işi kyn bolmaz. Söwüş güni, goç şigitde müýin bolmaz. Garşy bakar, peýkam, ýaýa seretmez. Alaman öňüni serdary başlar. Goç şigitler naýda urar, gylyçlar. Kimse adam ýeköp, kimse at uşlar. Awray tapmasa, paýa seretmez. Eğer dostdan geçerler, adam aç kalsa, yar yardan ayrılıp, aradaş kalsa, yaman hatın, yağışı ere duş olsa, başını terk eder, daye seretmez. Köne dünya, muhannesin öyüdür, süýt hor bolan kesin, dowzak jaýydyr. Altın kümüş, gözlerinin maýydyr. Goç şigitler, bozuk jaýa seretmez. Dünya görki, nädeninler, ne janlar. Nadana yolukdy, türpe cenanlar. Yardan galan, er ölen juwanlar. Goç şigidi gözler, baýa seretmez. Magtym uly, garyp köňlün baý edip, kanaga dülkesin benne jaý edip, her kim öz ýaryny dowan aý edip, aýyn gözler, başga aýa seretmez.